Soňky hepdelerde Türkiýeden deport edilip ýurda dolanýan raýatlaryň sany göz görteli köpelýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky ynamdar çeşmesi maglumat berýär. Ýurda dolanan türkmenistanlylar türk deportasiýa merkezlerindäki agyr şertler barada gurrun berýärler. Bu aralykda Türkiýedäki çeşmelerimiz we türkmen migrantlary türk häkimetleriniň bekanun migrantlara karşı görüşiniň hasda güýçlenýändigini aýdýarlar. Yanwaryň soňky günlerinde Türkiýeden Türkmenistana has köp migrant deport edildi. Näçe adamyň gelendigi takyk belli däl. Ýöne olaryň sanyny ýüzlerçe diýip bolar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 6 fevralda maglumat berdi. Onuň tasdiklamagyna görä bu türkmenistanlylar türk häkimetleriniň bekanun migrantlara karşı geçiren reýtlerinde saklandy. Olaryň aglabasy syýahat wizasy bilen ýa hiç şeýle wizasy ýa-da biometrik pasporty bolmadan Türkiýede zähmet çeken türkmenlerdir. Türkiýeden deport edilen türkmenistanlylaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä ýurda dolananlaryň ýarsyna golaýy Türk häkimetlerinden özlerini Türkmenistana deport etmek sorap, değişli resmi namalara gol goýdy. Muňa Türk deportasiýa merkezlerindäki agyr şertler sebäp boldy. Türk häkimetleri tarapyndan saklanan türkmenler iki hepdelap agyr şertlerde saklanýar. Türkmenleriň Türkiýede galasy gelse-de, olar bu şertlere çydaman özleri deportasiýa edilmäge razy bolýarlar. Dip ýurda dolanan Türkmenistanly Istanbulyň Tuzla sewitindäki deportasiýa merkezinde 200 töweregi türkmen raýatynyň saklanýandygyny hem aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Aşgabatyň halkara aeroportundan döwlet migrasiýa gullugundan tesvir alyp bilmedi. Redaksiýanyň agzalýan merkez bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Türkiýede Recep Tayyip Erdoğanyň geçen ýylyň 28-nji maýynda täzeden prezidentlige saýlanmagynyň we täze içeri işler ministri Ali Yerlikaýanyň 4-nji iýunda wezipe girişmeginiň izi süre Türk häkimetleri bekanun migrantlara karşı geçirýän reýtleriniň gerimini artdyrdylar. Müňlerçe bekanun migrant Türkiýeden deport edildi. Türkiýedäki çeşmelerimiz we türkmen migrantlary türk häkimetleriniň bekanun migrantlara karşı görüşiniň soňky aýlarda hasta güýçlenýändigini aýdýarlar. Polisiýa oktýabr aýyndan bäri her aýda bir gezek öýümizde gelýär. Diňe biziň öýümizde däl ise beýleki daşary ýurtlaryň şol sany türkmenleriň ýaşaýan öýlerini hem aýlanyp resmi namalarymyzy barlaýarlar. Dip Türkiýedäki ynamdar çeşmämiz aýtdy. Polisiýa köpçülikleň ýerlerde şol sanda köçelerde jemgyýetçilik transportlarynda, sowda merkezlerinde geçirýän reýtlerini hem dowam etdirýär. Reýtler ýurdun edara kärhanalaryna, zawodlar, fabriklerini hem gurnalýar. Bu ýagdaý bekanun zähmet çeken Türkmenistanlylaryň Türkiýede galmagyny gün saýyn kynlaşdyrýar. Türkmen zenanlarynyň köpüsi hojalyklarda çağalara ýa-da garalara ýesewan edip zähmet çekýärler. Olar bekanun işleýärler. Ýöne soňky aýlarda bu zenanlara iş berijileri inni olary iş edip bilmejekdiklerini aýdýarlar. Olar munyň sebäbini polisiýanyň öýlere geçirýän reýtleri we bekanun migrantlary iş edýän iş berijileri salýan jerimeler bilen düşündirýärler. Olar türkmenleri işden boşadyp özbekleri işe alýarlar. Dip Türkmenistanly migrant anonim şertde gurrun berdi. Türkiýanyň içeri işler ministri geçen ýylyň 1-nji ýanwaryndan 31-nji dekabryna çenli aralykda wizalarynyň möhleti dolan ýa-da wiza düzgünleriniň bozulandygy hasaba alynan 371 müňden gowrak daşary ýurtlynyň Türkiýeden çykarlandygyny aýtdy. Ali Yerlikaýa bu maglumaty 31-nji ýanwarda özüniň X sosial ulgamyndaky sahypasynda mälim etdi. Emma olaryň haýsy ýurtlaryň raýatydygyny anyklaşdyrmady. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri geçen ýylyň tom aýlaryndan bäri müňlerçe türkmen raýatynyň Türkiýeden Türkmenistana deport edilendigi barada ençeme gezek habar berdiler. Geçen aýyň başynda türk mediasy türkmen raýatlarynyň 50 golaýynyň Türkiýeden Türkmenistana deport edilendigini, olara galp resmi namalar esasında Türkiýede ýaşamagy ygtyýarnama almakda aýyplama bildirilendigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri Türkiýedäki Türkmenistanlylaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada hiç ýyl mesele gozamaýar. Türkiýe türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy we oku üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň başlarynda gelýär. Ýöne türkmen migrantlary Türkiýanyň 2022-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatyň talaby esasında bu ýurda barýan türkmenistanlylar üçin wiza düzgünlüğünü girizmeginiň ideýany özleriniň bu ýurtda kanuny esasda ýaşamagynyň kynlaşandygyny habar
berip gelýärler. Türk Migrasiýa Idarasynyň 25-nji ýanwarda täzelän soňky maglumatlaryna görä, häzirki wagtda Türkiýede 208.123 Türkmenistanlyk kanuny esasda ýaşaýar. Ýöne hukuk goraýjy toparlar we garaşsyz neşirler bu ýurtdaky türkmenleriň hakyky sanynyň resmi görkezijiden ençeme esse köpdigini we olaryň bir kanun ýagdaýda ýaşaýandygyny aýdýarlar.